Hormatly prezidentimizin magtumuly dünýäniň akyllara täze kitabynyň tanışdyrylş dawratynyň geçirilmegi dowam edýär. Şeýle dawra Aşgabat şäher häkimligine Türkmenistanyň guluşy tynagy toplum tarapyndan geçirildi. Arkadaly gahrman Serdaryň täze kitabynyň tanışdyrylş dawraty aýdym saly hemde edebi çeper mazmunly çykyşlar bilen goşdy. Tanışdyrylış dawraty magtumuly Praga bagşlanan edebi taýly kompozisiýanyň ýerine ýetilmeginden maşany beýik söz usadymyzyň dörüşlük mirasyndan parçalaryň edebi çeper keşipde ýerine ýetilmegi dawra gatnaşlarda ýakynly täsirler galyrdy. Şeýle hem ýerine ýetirilen edebi çeper mazmunly çykyşda berkara döwletimiziň täze ýamynyň galkynşy döwrüne türkmen halkynyň milli lideri gahrman Arkadamyň hemde arkadaly gahrman Serdarymyzyň tagallary bilen magtumuly Pragynyň insan kalbyna şuwlatyny şaýan Pekin paýgasynyň dünýäde rowajlanýanlygy açylyp görkezildi. Munyň özi gahrman Arkadamyzyň Pekin paýgasy ummany magtumuly Pragatly ajaýyp şagyryň dörjüligi işgärler tarapyndan usatlyk bilen ýerine ýetirilmeginde hasam aýdym ýüze çykdy. Soňra hormatly prezidentimiň magtumuly dünýäniň akyllara täze kitabynyň tanışdyrylmagyna giň orun berildi. Täze kitap bilen tanışdyrylş dawratyna çykyş edenler kitaby ýüzlerini silip şeýle ajaýyp eserini sowgat edilmegi üçin hormatly prezidentimiz Arkadaly gahrman Serdarymyza tüý sürekden hoşallyk bildirip alkyş sözlerini aýtdylar. Hemde döwlet başçymyzyň eserleriniň höwrüniň köp, alhamynyň hasam ýeti bolmagyny arzu etdiler. Täze kitapda türkmen halkynyň durmuşyny, dünýä edebiýatynyň altyn hazinasyny, magtumuly Pragynyň eýeleýän orny giň işleýän açylyp görkezilýär. Şeýle hem akyllaryň dörjülігiniň we durmuş ýolunyň ilmi esasy öwrenilşi, şygyrlaryň akyp Pekin paýgaslaryň dünýäde parahatçylyk pultulandyrmakdaky ähmiýeti, Pekin paýgasy many magtumuly Pragy diýen ajaýyp şygary betlenip geçen 2024-nji ýylda magtumuly Pragynyň doglanunyň 350 şany seneti bilen bagly geçirilen halkara şäherler barada söhbet edilýär. Çykyş edenler arkadaly gahrman Serdarymyzyň halkymyza münasip sowgat eden nowatdaky kitabynyň ilmiň we çeper edebiýatyň muştoklaryny, türkmen akyllary magtumulynyň edebi mirasyny öwrençilere hemde giň jemgyýetçilige niýetlenilip, onu türkmen halkynyň häzirki we geljekki ösüşleriniň ruhy aňyet daýanjy bolan halk paýgasynyň beýik akyllaryň şygyrlaryna siňen üren täsirli we güýçli paýgas akabalarynyň many mazmunynyň ýüze çykarylýanyny, şol paýgas hazinasynyň häzirki döwrüň nazary bilen gaýtadan seljerlýänini belediler. Kitap ýokary çapgany usulyna neşr edilip, 3 dilde türkmen, rus we ingliz dilleriniň hersine aýratyn kitap görnüşine giň halk köpçüligine ýetirildi. Onuň sahypalaryna magtumuly hemde onuň ömrü we dörjüligi barada şeýle hem beýik söz usadynyň durmuş pursatlarynyň çeper beýan edilen parçalar şekillendirilen, durly suratlar ýerleşdirilen, magtumuly Pragynyň şekillendirişi sunugatynyň durly usulyna beýan edilen çeper kesipleri, türkmen tebigatynyň özboşy ajaýyplyklarynyň suratlary, geçen ýyl paýtagtymyzyň ajaýyp kunjogyny açylan magtumuly Pragynyň belent ýadygarlygy we magtumuly Pragy medeni seýilgäk toplumynyň şekilleri hemde beýleki ençeme owadan suratlar hem okuýjynyň ümsüni çekýär. Tanışdyrylş dawratynyň dowamyna täze kitabyň mazmuny barada çykyşlaryň bu eserden bölekleriň mysal getirilmegi arkaly beýan edilmegi hasam täsirli boldy. Täze kitabyny hormatly prezidentimiz beýik akyllary çuň paýgas ýetizehin bilen düşünmegiň zerurlygyna ünti çekýär. Arkadaly gahrman Serdarymyzyň parasatlyk bilen belleşýäli. Magtumuly bir ummanlar düýbüni çünbesiň, onuň durlaryny çöpläp bilmersiň. Magtumuly bir asmanlar ýyldız bolup beýilmeseň, onuň belentligine göz ýetirip bilmersiň. Magtumuly bir insanlar beýik häsiýetlere eýe bolmasaň, onuň kämilligine akyl ýetirmek mümkin näler. Döwlet başçymyzyň täze kitabyny okap, günnägörüň beýik akyllary magtumuly Pragynyň paýgas ummanynyň gymmatyny düşünmek bilen birlikde döwrüň ýene-de bir beýik hakykatyna göz ýetirýär, çykyş edenler aýtdylar. Şunun bilen baglanlykda geçmişde akyllar şahyrymiziň gowhurdan gymmatly paýgasly şygyrlarynyň halkymyzyň durmuş ýolunyň şam çyragy bolan bolsa, häzirki döwürde gahrman Arkadamyzyň hormatly arkadaly gahrman Serdarymyzyň öz halkyna beren ediz watanymyza belen söýüň sarpatynyň adaletli, insanperwer döwlet siýasatynyň
beýik adamkärçilikleriniň türkmen halkynyň ykbalyna ýagty saçýan nurdugy, halkyň geljeginiň midemez dayanjy bolup durýanlygyny ýagtaly. Dawaraň dowamyna çykyş edenler häzirki döwürde hormatly prezidentimiziň hemde gahrman arkadamyzyň ýygydarly tagallalaryny netijesinde Günnogorun beýik akyllar şahyriniň baý medeni mirasyny ilmi esasy öwrenmäge we täze golýazmalaryny ýüze çykarmagy ägir türlü mümkinçilikleriň döredilýändigini ýagtadylar. Bu bolsa halklaryň kalbynyň töründe hemişelik orun alan şahyryň döredilýändiginiň dünýä ýaýylmagyna aýratyn ähmiýetliler. Tanıştırılış dawratynyň dowamyna aýdym saly çykyşlar hemde Magtymly Pragynyň we gahrman arkadamyzyň şygyrlaryndan çeperi goýuşlary ýerine ýetirildi. Umuman hormatly prezidentimiziň täze kitabynyň tanıştırılış dawraty arkadaly gahrman serdarymyzyň nowatdaky täze eseriniň halkymyzyň şany geçmişine türkmen döwletliligini berkarar etmekde nusgalyk işleri bitiren beýik taryh şahsiýetlerimize gowanmakda. Hususan Günnogorun akıllary we halkymyzyň ajaýyp nusgaw şahyry Magtymly Pragynyň şygyrlarynyň alymyň we çeper edebiýatyň muştoklaryny hemde beýik söz usadymyzyň edebi mirasyny öwrenjileri hemde giň jemgyýetçiligi egselmez ruh çeşme bolup durýanlygyny ýüze çykardy. Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkeziniň edara binasyna Türkmenistanyň agri-senat işgärleriniň kärdeşler arkalaşygynyň, ilim we bilim işgärleriniň kärdeşler arkalaşygynyň hemde saglyk goruş işgärleriniň kärdeşler arkalaşygynyň geňeşleriniň bilelikde guramaklaryny Türkmenistan parahatçylygy we anaşman watanatly maslahat geçirildi. Bu ýerde beýlenşýär hormatly prezidentimiz we gahrman arkadamyzyň tagallalary esasynda ötüş özgörüşleri betlenýän zamanamyzda türkmen halky şan şöhratly taryhynyň ýene bir nurany sahypasyny Berkarar watanymyzda her ýyly döwrüň belet ruhyna gyvap gelýän şygar bilen dawarlandyrmak däwine eýerilip 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk we anaşmak ýylly ilip aglan edildi. Şunu Türkmenistanyň halk maslahatynyň wekillerinden, ýurdumyzyň ýeri jemgyýetçilik birleşiklerinden, zähmetkeş toporlarynyň we raýatlarynyň gelip gowşan teklipleri, gahrman arkadamyzyň Türkmenistan parahatçylyk we anaşmak watany atly ajaýyp goşgusyna esaslanylmagy, milli liderimiziň gymmatly maslahatlaryna eýerilmegi şeýle ýurdumyzyň başlanjy bilen Birleşen Milletler Gurabatynyň baş assambleýasy tarapyndan bir agzdan kabul edilen 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk we anaşmak ýyly atly kararnamanyň gözegine tutulmagy edi diýarymyzda döwletli ýörelgeleriň dowamata betlenýändiginiň nişanydyr. 2025-nji ýylyň milli we halkara derejede aglan edilen şygarlarynyň biri bilen aýrylmaz baglanşykly bolmagy Türkmenistan bilen Birleşen Milletler Gurabatynyň arasyna gatnaşyklaryň barhara başlanýanlygyna şaýatlyk edýär. Döwletimiziň daşary syýasy strategiýasynyň betaraplyk ýörelgesi we milletler bileleşiginiň işi bütün dünýäde parahatçylygy, äklimum abadançylygy, durnukly ösüşi üpçül etmegi nazarlaýar. Şunun bilen bagylykda halkara parahatçylyk we anaşmak ýylyna ýurdumyzyň betaraplygyna 30 ýylyň Birleşen Milletler Gurabatynyň döredilmegine 80 ýylyň dolýanyny hem ýatlanylmagy münasip ýakymly hakykatdyr. Şeýlekem beýlenşýärli şu ýyl agdy bir hem zähmet söýür halkymyz hormatly prezidentimiziň ýol başçylygyna hemişelik betarapligymyzyň 30 ýyllyk toýuny halkara parahatçylyk we anaşmak ýylyny uly dawarlary beslemek babatda möhüm çäreler görýär. Munyň özi berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynjy Türkmenistanyň betaraplyk syýasatynyň giň mümkinçiliklerini dawarlandyrmakda, döwletimiziň dünýädäki ornuny bundan meýlekin berkitmekde, ýurdumyzyň betaraplyk hukuk ýagdaýynyň dünýäde syýasy durnuklyk saklamakda, hemme taraplaryny gollamakda, äklimum parahatçylyk we howpsuzlyk putulandyrmakda, hoşniýetli goňşuçylyk, dostluk we hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ösdürmekde, bütün dünýäde durnukly ösüşi üpçün etmekde, ýurdumyz tarapyndan alynıp barýan işleri täze badalga berýär. Türkmenistan hemişelik betaraplyk, parahatçylyk süýjülük, hoşniýetli goňşuçylyk ýörelgelerini eýerip, taryh üçin uzak bolmadyk döwürde halkara derejetinde ul awray gazandy. Betarap watanymyz ykdysat taýdan ýokary depkinler bilen ösýän döwletleriň hataryna goşuldy. Bir ýerde bolan çykyşlarda berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynjy döwrüni, bütün dünýäde parahatçylygyň berkidilmegine, türkmen hem dünýä halklarynyň dost-soňlyk gatnaşyklarynyň rowaşlanmagyna uly goşunt goşýan milli liderimiz gahrman arkadamyzyň hem de hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň täze başlanýyşlarynyň mydama üstünlükleri beslenmegini, janlarynyň sag bolmagyny, ömürleriniň uzak bolmagyny, iýil ýurt bähwetli işleriniň rowaşlyklary beslenmegini arzu etdiler.
Ýagşy niýetli uly arzuwlar bilen garşylanan çäde 2020-nji halkala paragatçylyk we anaşman ýylgymynyň davralary paýtagymda Aşgabatda ýokary joşgyny bellenilýär. Ýurdumyň her bir günjüni bedelen arçalaryň jadyly öwüşgünlerine beslenýän bu şadyan toy aýratynyň paýtagymdaky äle medeni dinjars merkeziniň öňündäki ýurdumyň başarçasynyň ýanyna ýygnanan çağalary biýmeçür şatlyk paýlar. Mektebe okuwçylary iň bir ardy mewsum bolan gyşky dinjars mewsumyny şadyanlyga beslep dowam etýärler. Äle medeni dinjars merkeziniň öňündäki meýdançyda guralan bayramçylyk dawaty Aşgabat şäher köpetdagi etrap häkimligi we Aşgabat şäher medeniýet müdirligi tarapyndan guralyp, bu gezek hem Aýaz Babadyr Garpamyň erteklerin gahrmanlarynyň gatnaşmagyny aýdym sadyl şowkluny şagalagyny ýokary ruh welentlikleşdi. Biz meýin etrap medeniýet öýleriniň işgärleriniň gatnaşmagyna geçirilen tädil dawraty çagalarda ýakyn täsirler galyrdy. Başarçanyň ýanyna ýagnanan döwrewap aýdymlar, goşgular, ýerine ýetirilen joşguny tantlar, bagtyar çagalaryň galkynç döwründe wasfy bolup ýaglandy. Arzuwlaryň hasyl bolýan bagtyar çagalyň ýurdu hasaplanýan. Türkmenistan watanynda korpeleri hemme tarapyn üns alada bilen gurşap almak, olara durmuşyň aýwaş miwelerini bagşlamak milletimiziň asylly däp desturlaryna bagdyr. Döwlet başçylygyndyň ýurdumyň çağalarynyň ýetkinjekleriniň gyşky dinjars mewsumyny mazmunly, gyzykly hem peýdaly guramak baradaky tawşyryklaryndan ugur almak bilen öz işini goraýan Türkmenistanyň bilim ministrligi jemgyýetçilik guramalaryny düzümler hem bu ugurda işçiligini artdyrýar. Äle medeni dinjars merkeziniň öňündäki başarçada geçirilen dawralara ýurdumyň welaýatlaryna gelen mehmanlar, gyşky dinjarsda dinjarlar mektep okuwçylar hem gatnaşýarlar. Paýtagtymyzda syýahat etýärler. Çağalar barada taýsy tagalar etýän, ýurt we halk bähwitli işler öňe sürýän. Döwlet başçylygyndyň parasat başçylygyna halkara paragatçylyk we öňleşmek ýylyna okulyny ösüşler gazanylyp diňe ýeňişleriň ýaramy boljaky gumansyzdyr. Ruh welentligiň sillen bagtyar çağalaryň ýurt hasaplanýan Türkmenistan watanynda korpeleri hemme tarapyn üns alada bilen gurşap almak döwlet siýasatynyň eller tutulýan ugurlarynyň biridir. Bu ýerde korpeleriň ýerine ýetiren goşgular aýdymlary bayramçylyk çäresiniň täsirini has artdyrdy. Bayramçylyk dawrasynda korpeleri bayramçylyk sowutlary gowşurly. Milli liderim gahrman arkadamda hem de hormat prezidentimde arkadaly gahrman serdarymyza aýdylan alkyş sözleri çağa kalplerden joşup çykdy. Paýtagtymyzyň Alhamsi ilgäkine bedilen täze arçasynyň ýanyna Aşgabat şäher bir kararlyk etrap häkimliginiň guramagyna geçirilen bayramçylyk dawraty hem şatlyk şowgyna betlenip, bir ýere gelen körpeleri ruh welentlik paýlady. Bu ilgäkin çarýanyna ogudan hem täsin görnüşdäki ýerli we bedek, garymsa agaçlaryň, gülleriň köp sany görnüşleri bu ýere gelýänleriň kalbyna ýakymly duýgulary bagşlaýar. Dawrada bagtyar çağalaryň täze il bayramçylyk münasibetli ýanglanan joşguny aýdym dawra gatnaşanlaryň bayramçylyk ruhuny goşalandyrdy. Bu ýerde ýanglanan mukamlar galkynçly döwrümizin arkadaly gahrman serdarymyzyň döwletli tutumlarynyň täze ýyl bayramçylygynyň ak mermer Aşgabatymyzyň wasbyny ýetirip kalpleri heýjana getirdi. Täze ýyl arçasynyň daşynda bagtyar çağalaryň şatlanmaklary dawaranyň aýratyn bedegine urly. Hormatly prezidentimiziň başçylygyna berkara döwletimiziň täze ýamyna galkynçy döwrüne geçirilýän her bir bayramçylyklar milli öwüşgünni ýokary derejede geçirilýär. Bir ýerde körpeleriň ýerine ýetiren goşgudur aýdymlary bayramçylyk çäresiniň täsirini hasam artdyrdy. Döwlet başçylygymyzyň taýsy tagallalary bilen täze ýyly ýurdumyzyň ähli raýatlaryny münasip garşylamagyny üpçün etmek, ular we çağalar üçin meden diň çalyş, ýokary derejeli bayramçylyk dawralaryny guramak üçin zerur çäreler görüldi. Dawra gatnaşylar biregi täze 2025-nji ýyl bilen gutladylar. Täze ýylyň arsyhal döwletli, bereketli, hasylly, bagtyar ýyllaryň biri bolmagyny, saçaklarymyzyň bereketiniň artmagyny, hemmeleriň janynyň saglygyny, şadyanlykda, bagtyarlykda ömür sürmegini, çağalaryň gülküsiniň hemde aýdym saýlaryň owazynyň gözel diýarymyzda ýanglanyp durmagyny arzu etdiler. Berkara döwletimizde zehini ýaşlary ýüze çykarmak üçin ähli şertler döredilen meden we aň bilim merkezleri ýurdumyzyň ähli kunjoklaryna guruldy. Hemem olaryň gurulmagy dowam etdirilýär. Häzirki berkara döwletimiziň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň dowam edýän ajaýyp günlerine bolsa, ol binalaryň içi hem daşy, çağajyklaryň, körpeleriň şatlykly seslerine betlenýär. Elbetde bularyň ählisi hormatly prezidentimiziň taýsy tagalalaryň netijesinde amala aşyrylýar. Täze ýyl bayramy, arzu umytlaryň, islegleriň hasyl bolýan bayramy, bu bayramçylyk özüne täsirlikler dünýäsine çagyrýan süýji pursatlary ýadyga salýar. Paýtagtymyzyň bagtyar çağalaryny bir ýere jemlän bu çäre diýsen uly şatlyk şowgyna betlendi. Mahlasy mektep okuwçylarynyň iň bir arzuly mewsum bolan gaşky diň çalyş mewsumynyň her bir gününi şadyanlyga betlep dowam edýärler. Goý 2025-nji ýyl hem düşümli ýyllaryň biri bolsun.
Bizin ýyllarymyzy, aýlarymyzy, her bir günümizi bagtýarlygy besleýän Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň hemde döwlet başçymyz Arkadaly Gahrman Serdarymyň janlar sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutumly işleri el madama rywajlyklary betlensin. Assalamu alaykum hormatly Aşgabat şäheriniň ýaşaýjylary we mehmanlary. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň döwlet tagalalaryny täze usullarda münasip dowam etdirýän hormatly prezidentimiziň taýsir tagalaty bilen berkarar watanymyzyň ýolly gulgamlaryny dünýäniň iň ösen tehnologiýalary bilen üpçün etmegi, halk bähbetlikleriň barhara başlanýanyna şaýatlyk edýär. Şeýle ajaýyp mümkinçilikler paýtagtymyzda hem de welaýatlarymyzda täze gurulýan nurana ýollar, aýlagly köpürler, durky diýip göteritgönden iki tarapdaýyn köçeler bularyň ähleti hem sürjüleriň hem de ýolagçylaryň rahatlygy üçin döredilen şertlerdir. Ýurdumyzda häzirki günde ulaglaryň sanynyň gün-günden artýan öwrüne ýol hereketiniň howpsuzlygyny üpçün etmek, ýollag hadisalarynyň öňüni almak esasy wezipeleriň biri bolup, bu wezipe her bir raýatymyzyň döwrewap we jogapgarçylykly semeleşmegini talap edýär. Türkmenistanyň ýol hereketiniň kadalaryna bellenşi ýaly sürjü ulagyny gatnawyň köpligini, ulagyň ýüküň aýratynlygyny, ýagdaýyny, ýol we howa şertlerini hususan hereketiň gara görnümüň ýagdaýyny nazar almak bilen kadalaryň talaplaryny berza etmäge mümkinçilik berýän hemde belenen säklendirmelerden geçmeýän tizlik bilen sürmelidir. İlatly ýerlerde ulaglaryň 60 km/saatdan ýokary bolmadyk tizlik bilen hereket etmegine ruhsat berilýär. İlatly ýerleriň daşynda bolsa ýeňil awtolawlara hemde ruhsat edilen aňyrbaş agramy 3,5 tonnadan köp bolmadyk awtolawlara 90 km/saatdan ýokary bolmadyk tizlik bilen hereket etmäge ruhsat berilýär. Şeýle-de awtolawlary we kiçik awtolawlary ulyk awtolawlaryny ilatly ýerleriň daşynda 70 km/saatdan ýokary bolmadyk tizlik bilen hereket etmäge, nowasynda adam gatna diýen ýük awtolawlarynyň sürjülerine bolsa 60 km/saatdan ýokary bolmadyk tizlik bilen hereket etmäge ruhsat berilýär. Şonuň ýaly paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň sägini hem de welaýat ýollaryny ýol hereketiniň kadalarynyň berza edilişine gödäwçiligi güýçlendirmek hem de düzgün odalmalaryň öňüni almak, tizlik kadalarynyň dogry ýerine ýetirişine gödäwçilik etmek maksady bilen paýtagtymyzyň köçeleriniň we şaý ýollarynyň hem de welaýat ýollarynyň uruny awtolawlaryň tizligini ölçeýän video ölçük enzamlarynyň üstü bilen degişli işler güýçlendirilen tertipde alınıp barylýar. Hormatly sürjüler, bizim her birimiz ýol hereketiniň kadalarynyň belenen säklendirmelerden geçmeýän tizlik bilen awtolaw dolandyryp, birek-birege sylaw hormatly bolsak, özümiziň we beýleki herekete gatnaşlaryň howpsuzlygyny üpçün etdigimiz bolar. Çünki ýol hereketiniň howpsuzlygy ömrümiziň rahatlygy. Ýoluňyz ak bolsun, ey watandaşlar. Türkmenistanyň döwlet sirkiniň öňündäki arçanyň ýanyna Aşgabat şäher Bagtýarlyk etrap häkimligi tarapyndan geçirilen bayramçylyk çäheresi çağlary ýakymly duýgular paýlady. Häzirki günlerde paýtagtymyz Aşgabatda geçirilen meden çähereler Bagtýar körpeleriň gyşky diňçalçy günleriniň ýokary ruhlenitge, şadýanlygy beslenip geçmegini şertlendirýär. Aýaz babadyr garpamyk we çağlaryň ýakyn dostlary bilen türkmen halk ertekleriniň baş gahrmanlarynyň kesibine giren dostlar bilen şatlanmaklary bayramçylyk çähereleriniň aýratyny bezegini urilýär. Bayramçylyk dawarasynda ýaş nesilleriň ýerini ýetiren ajaýyp aýdym salary, joşguny tanslary, täze arçasynyň ýanyna şatlyk şowkuny hasy belende götürdi. Ýokary ruhlenitge beslenen dawara oňa gatnaşanlarda ýakynly täsirler galyrdy. Hormatly prezidentimiziň başçylygyny, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüni, kemale gelýän ýaş nesiller üçin olaryň geljekde sagdyn bedenli, sagdyn pikirlenmäge ukyply adamlar bolup ýetişmekleri üçin döredilýän mümkinçilikler sanardan kän. Alymly bilimli, sagdyn nesiller geljegimiziň eýlerdir. Hormatly prezidentimiz ýaş nesillerimiz barada biýmüçür tagalalar edýär. Şol tagallalaryň esasyna dünýä ülgününe gawat edilýän enzamlar bilen enzamlaşylan meden diňçalçy tesgalarynyň ençemet gurully.
Häzirki berkarar döwletiň täze ýanynyň galkynçlygynyň dowam edýän ajaýyp günlerinde bolsa, ol binalaryň içi hem taşy çağıjyklaryň, körpeleriň şatlykly seslerini beslenýär. Ýurdumyzda zehini ýaşlary ýygy çykarmak üçin ähli şertler döredilen täze ajaýyp döwrewap mektepler, mektebe çenli idaralar, sport meýdançalardyr, stadionlar, meden we aň bilen merkezleri ýurdumyzyň ähli künjeklerine guruldy we olaryň gurulmagy dowam etdirilýär. Hormatly prezidentimiziň taýsy tagalary bilen ýurdumyz soý bayramy beslenip, taryhy üçdürüň aýdyň ýoly bilen anamly öňe barýar. Berkarar döwletimiziň täze ýanynyň galkynçly döwrüni 2024-nji ýylda ýurdumyzda ähli ugurlar boýunça uly üçdür gazanlyp, belin sepetleri ýetildi. Bu ýerde ruhwerent nesiller, Ak Aşgabadymyzy, bagtyar çağlygy, hormatly prezidentimiziň durmuşa geçirýän beýik özgörtmelerini, täze ýyl bayramyny aýdym sary çykyşlary bilen wasp etdiler. Bu ýerde ýanglanan mukamlar ýaş nesilleriň döwlet başçylygynda çäksiz söýgüsi bolup ýanglandy. Belin teňde ýerine ýetirilen her bir çykyş aýratyn öwüşüne eýe bolup, bu ýere gelenleriň gyzygyny el çarpışmalaryna münasip boldy. Bilişimiz ýaly şu günler ýurdumyzyň mektep okuwçylarynyň gysga diň çalışmagyny şadýanlyk ýagdaýynda dowam edýär. Olaryň wagtlaryny hoş geçirmekleri üçin giň-gerimli şäherlere geçirilýär. Bu ýerde geçirilen täze ýyl bayramçylyk dawratyny çağlaryň sagdyny we ruhwelent ösme uğruna biýmeçwer tagallalar edýän milli liderimiz Gahrman Arkadamdy hem-de hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymyza çağlar özleriniň ajaýyp çykyşlary bilen sag bolsunlaryny beýan etdiler. Kemilleşmek, tejribeler arttırmak, ýygyderli geçirilýän sport bäzleşiklerini esasy wezip äwirýär. Beýagda ýaşlaryň gydykly bolmagyny öpçüledýär. Ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň talipleriniň arasyna ýygyderli häsiýetde geçirilýän sport bäzleşikleri ýokary netijelere beklenýär. Ýaşlar ustatlaryň kemale gelýänligini äşkar edýär. Özara duşuklardan ibaret bolýan ýaşlar her bir turganyň ukybyny öwrenmeklige mümkinçilik berýär. Çekeleşiklik häsiýeti bilen tapawutlanýan duşuklar talip turganlaryň barha kemilleşýänligini äşkar edýär. Gydykly oýunlar ýaşlary özgoşy bedeg berýär. Sport bäzleşikleri talip turganlaryň tejribeleriniň ýokarlanýanyny görkezýär. Ustatlygyň anam ahlas bilen goşmagy, belen sepgitleri eýelemekde möhümdir. Ustatlygy artdyrmakda özgoşy mektebi öwürleýän ýaşlarda esasy wezipä ýokary netijeleri gazanmak bolup durýar. Her bir turganyň başarmagyny öwrenmeklige mümkinçilik berýän sport bäzleşikleri geljekki üstünlikleriň özendir. Talipleriň arasyndaky gydykly duşuklar turganlaryň ýokary taýýarlygyny görkezýär. Sport bäzleşiklerine ýokary netijeleriň gazanylmagy aýratyn bellerlik gelir. Çünki bu ýagdaý halkara ýaşlaryna üstünligi öpçüleder.